Ne bilişimiz ýaly soňky döwürler yalan habarlar çykyp başlady YouTube meydanında. Ne bilişimiz ýaly gyz doganymyz Leyla Kamalowa şol 31-nji may günü öňe 4 sany ýydin gelip zorluklayın şol audio şekilli zapisi ettirmäni mecbur edenleri hakynda ve elinden telefonunu alınıp hemme kontaktında olan tanış bilişe Leyla'nın adamsı olup Ecem ve Bağcan kalmazdan hemmesine paka sözler aydanlar hakkında hem özü bize beyan etmişti. Ondan sonra bana özü bana can attı. 30 sekunda kalmın. Hele gittiklerine 1 saat oldu. 4 saniye yedim. Ve bolup geçen hadisanı bana ayttı. Bunu men eşitip näme üçin polisiýa yüz tutmadığı hakkında ve öýünde näme üçin adamın ýoklugy hakkında soradym. Ol bana şeýle jogap berdi. Menin adamsym şu wagt ýatynlaýyn balykçylyk etdi diýdi. Ertin nesip bolsa azanda geldikden soňra biz polisiýa başvururuz diýdi. Men ondan sonra geldi Käriyev'e janatdym. Ol bana hökman suratda kömederiz. Hatta iňerse kontaktlary olsa kontaktlaryny ber. Biz zady ders diýdi. Kömederiz diýdi. Men ona jogap berdim. Mende hiç ile kontakty ýok. Öňe Facebook'ta şeýle Leyla Kamalowa diýip bolý podrobny informasiýany öğrenip bilersiňiz diýip kontaktlaryny zatdan verdim. Хорошо, что мне все объяснили. Плохо, что я ничего не понял.